Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu, hormatly musulman doğanlarım. Men şu temany Awganistandaky türkmen doğanlarymyň, Iran ve bütün dünyadaky türkmen doğanlarymyň ve türkmen bolmadyk musulman doğanlarymyň ünsüni çekip, eger kimde İslam dinine täzil ýok diýen düşünjäni götürüp, emma welin bu düşünjäniň garşysyna bir götü bokly kafir, munafyk, täzil bellemek bolanok diýen musulman düşünjesiniň garşysyna çykyp, kim täzil bolanok diýse, şonuň özi kafir diýip, bir ayaktan hemme musulman ummatyny öz fetvasy bilen kafir we munafyklyk taýplap goýdy. Tapawud yok. Nirden emad o yerin gözündäki bayram günü bugünü erwede ýörýän adamyň özüniň zyndykdygyny, munafykdygyny, kafirdygyny men ýylaýdy bilen şunu. Bundan başga da auzu billah ayaz babanyň hut Allah'nyň özü diýip ýangyş düşünjesini köpçüligi aýdyp Şulardan gelmegi bir Hudaýyň gelmegi diýip düşünýän men. Ayaz baba ähli ojoklara gelip bilen o da bir wagtda bir ýaň dowamyny ählileri gelip bilen o da şu Allah Taala bir adamlara teşrif edýän gelip ýeriň ýüzüne düşüp bir rahmet günü bolmaly şu. ve mundan hem geçtik. Kur'an-ı Kerim'de haram edilen ara haram däldi. Müslümanlara ara içirme köwesi bolup Ondan gali verdi. Bir arak dilen bir er ve zat deyip Kur'an'da adet dur şebisiye cennette şerabın tahur verecek deyip sahur şerabını içirecek deyip. Beğerde Peygamber Aleyhisselam diyor onu içildi. Hazreti Hamza da peygamber bolup daha ikrar edilip diyor içiyediler. İçip o diyorsun yüreğini Hazreti Ali'nin diyorsun yüreğini aydan uronunu şoň üçin gadagan etdi, ziyan etirdi deyip. Aslında ol bir er ve adam dele gadagan nili ol haramam dele. Kur'an'da geçeninde de haram deyip geçen oku. hem de täzil bellemekliň hükmü sünnetinden beýik diýip goýa pardiýalyk edip. Vatan döwletimiziň kanunyna döwlet derejemizde täzil bellenýär. Bile bir ýalňysy bu wajyp bir döwletimiz belledi, bir de onu hukman bellemeli. Ýagny täzil bellemeseň, sen pikiriň boýunça günah bolýar da şeýle dämi haram doňuz. Ha? Estağfurullah. Bolýar munam geçdik. Gadyr gecesi Kur'an-ı Kerim'de aýdylyp, hayrun min elfi şehr, ýagny Gadyr gecesi 1000 geceden hem haýrlydyr diýen küfür ideologiýasy bilen aýatyň üstüne çyzyp. Dinleň näme diýär? Bugün bu topar dilegler edilýär. Dünýä ýüzünçe bir gün kabul boljak bolsa, Gadyr ýeň çaky dälbi. Gadyr ýeň hemmesi oturanok. Dogry men Gadyr ýeň soň çykdy we. Ýöne öň ähli bütün dünýä oturanok Gadyr ýeňde bir musulman döwletler oturýar Gadyr ýeňde de hada walsaňyz diýenem. Dikkat almaňyz diýen Hüseýin muny. Dünýäň ýüzü oturýar, täze ýylyňyzy dünýäň ýüzü ödüm gow direkler edilýär, gow dilegler edilýär, gow arzular edilýär. Allah Teala'nın gaşyny köpçüligiň köl bolýan bolsa, dileglerimiz kabul bolýan bolsa, şuň iň müsait gün bilse. Bu haram kafirin ideologiýasy diňe Türkmenistanyň çäýnäki musulman türkmenleri deýişi bolman, eýsem ýeriň ýüzündäki musulmanlaryň dinini onjana dil ýetirdiler. Eger Türkmenistan watanymyzy şu rejimden gowramaklyk her bir türkmen raýatynyň borjy bolup durýan bolsa, onda kim Allah'ın hem Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam söýýän bolsa, İslam dinimizi bütün ýeriň ýüzündäki külli musulmanlara gowramaklyk bardyr. Ilki bilen şu haram doňuz kafir türkmen bolançy men öz owgan Iran türkmen doganlarymyza çäresini görmeklik barda haýyş bilen ýürenýär. Soňra da Türkmenistanyň hapa siýasaty şular ýaly adama mendeşleri ulanyp biziň dinimiziň üstü bilen türkmen halkyny özlerini epillermek niýeti bilen dinimizi ütgedýärler. Aslında eger bir adam täzil belläse ýerse onu belläp biler. Eger bellemek islemese bellemän biler. Ol her bir adamyň öz erkinliği zadadyr. Emma welin özüň belläsin gelip İslam dininiň çäýine ýerip şu zat İslamda bolýar ýa-da ayaz babam Allah'dır diýip dini kemsitmek İslamyň fundamentinden palta bilen urup Kur'an'da bar bolan zada ýok diýip we ýok zada bar diýip Allah'nyň garşysyna töweş açmaklyk we bütün dünýädäki musulmanlar garşyna alyp ol asla küfürlükdür we İslamyň düşmanydyr. Erde özüň bir günä işedesiň gelýän bolsa, onu özüňde näme edesiň ýerse şonu et. Emma welin götüň bokuny bütün äleme ýaýradyp öz porsiýany saklama ýerinde sakla. Gelin size bir misal getireyin. Eğer bir adam öz dinini söýüp, ýaxşy işe çağırıp, namaz oradyny kılıp, haýrly wagt nasihat edip, wize düşüp goýan bolsa, biziň hemmämiz bilişimiz ýaly, ol adam milli hopluň otagyna şol sagatda dikilip oturardy. Dürüstlüğini aýdanynda, dogry çağırış edende seni güzürd edip 25 ýyla basyp bilýän wagty, emma welin bu kafir diniň üstünden gülüp, isýany diýip, bütün monitoryň öňüni tutup, sagatlarça portaw otyrka, näde bu hiç kim işdat diýen o ýa? Watandaşlar düşünjek bolýanmyny? Hawa megerem rejimiň bir geçeýin alyp barýan siýasat şeýledir. Muny öz dili bilen suwd etýär. Watandaşlar, biziň görüşimiz ýaly item gitdi, ýüpem gitdi.
Vatanım gitti, yurdum dağıdı. Ne halkımız galy, ne de din iman galy, ne de doğru dinimizi tutyan müftüdür ahunlar. Molladır ahunlar pul üçin satyldylar. Hemme zadymyz, ýagny saçymyzdan dyrnamyza çen ýakdylar, ýykdylar, ýumurdylar. Erde ýene birazjyk dymsak galanja şyrynjan durmuşyndan boş-boşuna geçip gider. Diňe galjak zat ýere siňilen gara toprak galar. O da galarmy kim biler. Şonuň üçin hem toparlanyň, jemleşiň. Assalamu aleykum we rahmetullahi ve berekatuh.